Salam, men Türkeş. Bugün biz täze proyektimizi başladyk. Täze projektimiň ady "Sana we bil." Bu ýerde bir geçip barýan adamlara sorag berer. Soragmy nämeden ibaret? Aýdymdan. Esasy geçip barýan adamlaryň niýeti aýdymyň adyny, hem aýdymçynyň adyny bilmeli. Bilen ýagdaýynda biz ona pul bayragyny berer. Biz bilen galyň, ýydarlaň, paçsatydan laýyk goýun. Gitdi naşwat moly. Bize naşwat moly gelip ömürler. Birinji kan adama sorag berer. Salam. Bir sorag berjek. Bilseňiz bayragyňyz bar. Bizden soragymyz şu aýdymy kim aýtýar hem de aýdymyň adyny bilmeli. Aydymyň adyny, aýdymyň adyny. Täze çykan aýdym. Jaňat mümkinçiligiňiz bar. Jaňat bilýän, bilseňiz? Bilmezmi? Sag bolun. Böyle, indi kadyma sorak berýär. Ya bilmedim mi? Yo jaňat mümkinçiligiň bar agam. Jaňat ýa, aňardaky adam bilse, bunu 50 manat berýär. Yok. Bir de ya iki adama sorag verdik. İki adamam bilmedi. Şimdi üçüncü adama bak. Ya Adam bilmem mi? Ava şimdi ne mümkün var ya? Yine sordum öyle. Sonra jaňat soňam var ya. Allah adaydım bana. Tekille garma düşüp maydyasın. Da. Mehmet Nazar. Aýdym ady? Aydım abi. Aa eşcan mı? Ana belli. Onu 50 manat aýtysmy diýerler, öýleşmi diýerler 50 manat pul bayragyny bar. Ol indi paýlaşýan da ýa tapagy. Sag bol. Bol. Bol, sag bol. Sag bol. Bana derler men aslında utançım olanlara. Assalamu alaykum. Berilýän soraglara hawada diýmeller, ýogum diýmeller. Bir meniň dowamynda. Adyňyz näme? Bayle. Baylmy? Tamam. Молодец. А вот это... Спасибо за участие. Как вас зовут? Bakı. Бакы? Да. Молодец. Спасибо за участие. В течение 1 минуты нельзя отвечать да или нет, но нужно отвечать на вопросы. Как вас зовут? Рафаэль. Да. Сегодня пятница? Сегодня среда, да? Нужно отвечать, но без да, без нет. Сегодня пятница? Конечно. Вас зовут Рафаэль? Конечно. На какие оценки учились в школе? Пятерки. На пятерки? Отличник. На отличника учились? На отличника учились. Конечно. Меня зовут Назар. Наверное. Тебя зовут Рафаэль. Наверное. Нас снимает камера. Не знаю. Спасибо. Ваш Твикс. Спасибо за участие. А мы поехали дальше. Аман. Аман мы? Ау. Готовы? Как вас зовут? Siz? Изис? Да. Нельзя отвечать да. Да. Ответили. Спасибо, молодец. Готов? Как тебя зовут? Абдул-Керим. Нужно отвечать. Ну, без да. Все, молодец, спасибо, ты ответил да. Мы еще не нашли нашего второго победителя, но мы будем продолжать свои поиски.